Bir gürrüň bar, maňa tagaza etdiler, ber diýdiler. Hemmejene gerek gürrüň, gowja jaýja oturyň şu gün inşallah. Muşkil bar jamada, garzyň hakynda. Tarap senden gelip garz alýar. Nesiýe mamla etýärsiň. On tarap sen algyly bolýaň, o-da bergili bolýar. Oşa suratynda gysdy mamla etýärsiň, o tarap algyly bolýar, sen bergili bolýaň. Jamada olakan muşkil şi. Şuny almak kyn bolugly. Garzyň ölmesi kyn bolugly. O biz şimdi näme diýilýär şoň hakynda? Islam, Kuran, şerigat, din, diýanat algy bergin hakynda bize näme rahnama etdi? Din diýenleri fakat gabryň gürrüňde, fakat o dünýäň gürrüňde. Din gelipdir hem dünýä hem ahyretiň hoşbagtlygyny üçin. Islam gelip şoňa ýol görkezdi. Musulman doganlarym awwal etmeli işi. Men hadisde gördüm. Arabi lefzini şuny tapyp bilmedim ýöne. Wagty ki garz etýäň birinden, Wagty ki mamla nesi etýäň, mamla gysy bolsun, mamla edeňde şo tada ýüregiňi duw, men berjek şindi. Kalben. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, wagty bir zady bergi edeňde, nesi edeňde, garz edeňde, şony men berjek diýip kalben niýet etseň, Allah taala seň kömekçiň diýýär şoňa. Şu asan bolýar şu ýerde. Ýürekden şonda berjek diýip niýet etmeli. Awal başdan garz bereňde-de fakat Allah razy bolsun diýip bana garz bermeklik gerek. Bu merheleye ezber. Indi ne kadar adamlar bar ki garz etýärler, nesi mamla etýärler, gysy mamla etýärler, sonra beren akla. Bermände näme etmeli? Eger wagan kynçylyga düşüpdir, werşikes bolupdyr, daraň-direň bolupdyr, teleke niýeti ýok, bermesizlik niýeti ýok, Allah Taala Kuranda aýtýar, "Ve in kana zu usra" Eger kynçylygy eýesi bolsa, muşkilat düşüpdir, çyndan berebilmändir, fenaziratun ila meýsere diýipdir. Onda muhlet ber diýipdir, ta ki näme? Bir giňişlige barýança. Pygamber Aleyhisselamyň gybalynda Teşwik edipdir, Ferzen seniň nowýe falan, falan musulman dogana 3 million algyň bar. Bermeli wagty gelipdir, beribilmän, bilip duň çyndan beribilmän, sen Hudaý, Allah razy bolsun diýip, şo musulman doganyňa Kurany men amal etjek, fenaziratun ila meýsere, giňişlige barýança ine orak geler, Türkiýä gidip geler, algysy geler, satyljak diýip duran ýeri bar. Bir giňişlige barýança şoňa mohlet berseň, Pygamberimiz näme diýipdir? Şo näçe bergiň bolsa, her günüňe şol mygdar sen sadaka beren ýalak, saňa padaş beriljek diýip. 3 million algyň bar, berenak. Görüp duň kynçylyga çykypdyr, ine hem berjek. Her gün sen 3 million sadaka berip duran ýalak Allah Taala saňa ejr padaş berjek diýipdir. Emma mundan soňra Hudaý Taala ýene bir zat diýipdir, o biziň kellämize gelenak ýene. Wa an tasaddaqu haýrul lakum diýipdir. Berbilmän, şo da sadaka ber diýipdir Hudaý Taala. Bu size beter gawy diýipdir Hudaý Taala. Biz şon biz aklymyz näme diýýär? Akyl şeý diýýär, o-da 5, bu da 5, 10. 5 kemseň näçe galýar? 5 galýar diýýär. Akyl şeý diýýär. Iman näme diýýär? 5, 10, hawa. 5-i Allah ýoluna berseň diýýär, Allah razy bolsun diýip, şu 5-iň azajygy 50 bolýar, 55 bolýar diýýär. Iman beý diýýär-de. Hudan Hudaý Taala näme? Wan tasaddaqu haýrul lakum. Eger sadaka berseňem, Allah razy bolsun, men geçdim aga senden çürim. Hudaý üçin men geçdim. Hudaý Taala ýerini doldurjak, hiç wagt hor etjek. Bu bir gürrüň. Muhlet bermeli. Hadisde de gelýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dunya. Her bir musulman bir musulmanyň şu dünýä kynçylygyndan şoňa bir giňişlik berse, ýeňillik berse, şoň muşkuluň çözmesinden üçin kömekleşse, neffesallahu anhu kurbeten min kurabil ýewmel kyýame. Ertir kyýamatyň kynçylyklaryndan Allah Taala şonuň kynçylygyny aýyrjak diýipdir. We men yessere ala mu'sirin Bir adam daraň direň beribilmännu, şoňa ýeňillik et, ýa soňram bera, orakda bera bolmasa, Türkiýä gidip gelersiň, bolýa men seň satylaryňa gözleşjek diýip, şoňa giňişlik berseň, ýesserallahu aleýhi fid-dunýa wal-ahire diýip. Allah şoňa hem bu dünýä, hem o dünýä giňişlik berjek diýip. We men setere muslimen seterallahu fid-dunýa wal-ahire. Her kim Bir musulmanyň aýbyny örtse, bergili bolupdy. Baş ýerden şoň aýbyny aýtmasaň, haýsy bir aýyp bolsa aýtmasaň, Allah Taala şol adamyň aýbyny dünýede ahyretde örtjek diýipdir. Soran diýipdir Pygamberimiz, Wallahu fi aunil abd ma kana al abdu fi auni ahihi. Hudaý Taala bir bendäniň kömeginde, madam ki şo bende başga kim musulman doganyň kömeginde bolar diýip. Başga musulman dogana kömekçi bolmaklyk her bir zadynda, meşweresinde, öý salarynda, ýene bir zat ederinde, tamam muşkilatynda kömekçi bolmaklyk, Hudaý Taala maňa saňa kömekçi boljak. Odam şu zada indi wagty kömekçi bolma bolsa bir ýol başlady. Sen görýäň, bir gelipdir senden garz alypdyr. 400 müň tüm, 500 müň tüm, 1 milyon, 2 milyon. Hop. Beri bilmän Baganyny görýäň garyp şo. Garyp bolup gelip alypdyr da. Tapman Sen näme et şoňa? Üşüriňden, zekatyňdan şoňa ber. O-da şony öwrüp saňa bersin. O wagt berilmän o-da. Käsi dost Allah näme diýýär? Dost oňa ynam ýok bermäge diýýär. Berseň gidip ýatyr, haý oýlap berjek. O näme o? Ony berip alypdyr hanybada. Indi zenanda azapda, oglan uşakda azapda. O adamsy alypdyr, berjek zatda ýok indi. Oglan uşak alyp berjek haýyr heläk. Onda näme etmeli? Şo tarapa diýmeli. Siz özüňi birden wekil tutuň. Men zekatyny şoňa bereýin. O getirip bergini maňa maňa bersin. Şu suratynda oňa ýol şerigat goýupdyr. Bu bir merhele. Eger Başarsaň, giňişlik ber, ondan bärde-de sadaka ber, başarsaň, ýaňky üşür zekat bilen başarman doganyň kynçylygyny çözmekdir. Ikilenji mesele näme bolýar? Bary. Möhlet-de beripdirsiň. Orak-da gelipdir, Türkiýä-de gidip gelipdir, satjakdan satdy, ýene berenak. Pygamberimiz aýtýar, Matlul ganiýu zulmun diýipdir. Bary bolup Mätel etmekligi bermesinligi zulum diýipdir. Ez-zulmu zulumatun ýewmel kyýame. Zulum diýenleri kyýamat gün gaty ulakan garaňkylyklar diýipdir pygamberimiz. Bir adam zulum astynda galyp doga etse, Hazreti Muaz radıyallahu anh pygamberimiz wagty ki Ýemene garşy meleka şoň gorkuzypdyr. Ittaku da'wetel mazlum. Mazlum adam, zulm astynda galan adam. Sen baryň bolup, zalym bolup dursuň. Bergili algyly adama bermändiň, ol mazlum bolup dur. Mazlum adamyň dogasyndan gork, o näme diýip, Hudaý bilen şoň arasynda perde ýok, büdün ujuny çyrak, çuny çyrak kabul bolýar. Matlul ganiýe zulmun. Bilip, başaryp, elinden gelip durup bermese, o-da şoňa betdoga etse, seň betbagtçylygyň başy hiç gerek ýok. Öýüňi ýykyp ýatyr musulman. Bu bir gürrüň. Üçünji gürrüň. Algysy bar tarapyň. Algyly bolup gelipdir. Aýtýar wagt-wagt, zeň urýar, telefon urýar, şondan narahat-da bolmaly däl. Algysy bar-da. Pygamberimize bir algyly bolup gelipdir. Eten Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem raculun yetekadahu. Bir adam gelip pygamberden algylmyşdyk, gataňrak kepläp durasyn pygambere. Osam şondan sahabalar diýe dürüp çykan ýakynda ýakanyny tutjak bolupdyrlar. Sen ne pygambere gaharlanýaň? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem da'uhu diýdi. El çekin. Zat diýmän diýipdir. O näme diýdi? Fe inne li sahibil hakki makalen. Haky bar, algyly adam keplemeklige ýeri bar. Goý keplesin diýipdir. Zat diýmäň diýipdir. Pes wagty biri algyly bolupdyr senden. Sen gel Hudaý meni saňa malyny beripdir. Hey, malyny beripdir. Malyny beripdir, gel saňa ber diýipdir. Sen ony näme ýaman algyly ýalak? Bereris diýip ondan algyly bolmaklyk gaty bir günäkärçilik. Gelip dur, zeň urup dur, menden geregi bar. O da öz işini edara etmeli. Şondan narahat bolmasyn. Merhele çarym näme? Pygamber aleyhisselam ýene kefi oturypdyr. Leýul wajidi yuhillu uqubatahu wa irdahu diýipdir. Bary bolup bermese saňa halal diýipdir. Te algyly berenak. Sen şoň gyýyk-çyg edip abraýyny dökmäne ejazaň bar diýipdir. We şoňa Salmylap, gaharlanmakda ejazaň bar diýipdir şoňa. Düşündirýärmi aýtýan? Leýül wajidi yuhillu uqubatahu wa irdahu. Şo wagty bir adam bermän da hyýabanyň ugrunda gyýyk-çyg etmeklik. Aldym berdime salyp, şoň abraýyny dökmeklige ejaza diýipdir pygamber. Näme diýip? O benden hakyny bermän da näme etmesin? Şon zuluma zulum, zalymyň öwüne geçmeklik de sogap. Bir adam zalym milletiň hakyny bermän gezip ýa şoňa pygamber sallam ejaza beripdir. Şoň hakynda şoňa gaharlanmaklyk we tefsirine gelýär. Ebu Dawudyň Tehzib Sunan Ebu Dawud Ibn Kayyim rahmetullahi aleyh diýär ki şoňa gaharlanmaklyga we şoň zyndany etmeklige. Sunan Ibn Majada gelýär. Aýyrduhu şikaýetu şoňa şikaýat etmeklik. We ukubatu sijnehu şoň zyndany etmeklige diýär. Hatda şu kadar ejaza bar musulman dogan. Hom şu taýdan biri algyly bolupdyr. Bermän ýa oňa datgaleşip Şoföriň zyndanda oklamaklyk şu algyly adamdan biz hiç wagtda nägile bolmaly däl. O şerigat ejaza beripdir, näme etsin ol? Algysyny beren hakda näce almaly ony? Otam şu taýdan görýän ki wagan çäre ýok. Ne çäre ýok. Tapman nu. Wagan başarjak ýa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gürrüň bolupdyr. Usibu rajulan fi ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi thimar ibta'aha. Bir adam gaty miwe aňyr berip satyp Fekesure deýnuhu, bergisi beter känelipdir diýýär. O hem näme etmeli muňa? Pygamber sallam aýtdy diýýär, Tasaddaku aleý. Sadaka beriň şoňa diýipdir. Üşüriňizden, zekadyňyzdan bermän duruň şoňa diýip. Nägadar beripdirler muňa? Fetasaddakan nasu aleý we lem ýeblug zalika wafa deýnihi. Ýene ýetmedi diýýär. Bergisi beter känmişdi. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Hudu ma wajadtum diýipdir. Şunuň öýünden, malyndan näme tapsaňyz alyň diýipdir. Türkmenler näme diýýär? Berginiň maly bolmar diýipdir, ýa? Bergiliň maly bolmar diýen şey. Wagty kesen bir bergili şoňa şu kadar yslam şerait goýupdyr, emma nihaýatdan näme? Beren hakda şoň baryny alyp da bar ahim galanyny ýöne gözleşmeklik näme musulman dogan gerekli. Otam şu taýdan inşallah taala. Şu zatlary öz zindigimizde raýat etsek, awal başdan şol ýanky gürrüň. Bergi edeňde halys niýet bilen berjek niýet bilen et. Allah Tagalaň mededi, nusraty inşallah meni sen bilen hemra bolar. Allah Tagala tawfik bersin. Bagyşlaň bir käräk wagtyňyzy aldym. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.